Salamu alaikum, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022-nji ýylyň 30 marty hepdeniň çarşamba güni. Bizim kanalymyza hoş geldiňiz, hormatly vatandaşlar. Şuňky gepleşigiň temasy prezident saýlawlarynda elektron ses bermeklik ýeňilleşdirildi. Şu arada men size maglumatlar berjekdim we düşündürüşler berjekdim. Sizin bilişiňiz ýaly biz 2 aprelde 2022-nji ýylyň 2 aprelinde elektron prezident saýlawlarynyň ikinji tapgyryny geçirýär. Şu saýlawlary biz birinji tapgyr geçiren soň 12 martdaky tapgyrymyz tamamlan soň şo ýerde biz esas kandidatymyz 49,8% alan üçin 50%-de ýetmediği üçin biz konstitusiýaň esasynda, kanunlaryň esasynda ikinji tapgyra geçmeli bolduk. Şu ikinci tapgyrda iki san kandidat var. Biri Murat Gurbanov, men, ikincisi Serdar Berdimuhamedov. Serdar Berdimuhamedov 16,70%-da goýy hesaply. Şoň üçin ikinji tapgyra geçmeli boldy. Indi häzir ikinji tapgyr nesip bolsa 2 aprelde geçiriler. Ýöne eýýäm şu günden siz sesler berip başlap bilersiňiz. Biz 2 güniň dowamyna synalçylar şu saýlawlara synalçylar bilen gepleşip geçirdik 2 günler. Olary düşündirdik. Täze bize ýaman köp Türkmenistandan haýyşlar geldi. Murada internetimiz ýok, murada pasportdan kopýalaryny geçirip bilemez ýok, murada ine selfie bilemez ýok, geçen ýok, internet ýok. Biz gorkýar. Türkiýeden, Türkmenistanyň içinden we başga döwletlerden köp habarlar geldiler. Şu habarlary gözüňizde tutup biz synçylara düşündirdik. Biz dünýäde ikinji diktator döwleti. Adamlar gorkýar, 30 ýyldan bäri gorkuzyp gelýärler. Ol gorkuzmak başlan men häzir teknik taýdym. Ol gorkuzmagy sebäbi diktator rejimiň esasy instrumenti adamlar gorkuzyp saklamak. Esasy siýasatyň esasy güýji gorkuda saklamak. Adamlar gorkuda saklamak. Ine şoň üçin şu 30 ýyldan bäri gorkuzyp döwleti dolandyryp diktatorlar halkymyzy şuraya ýagdaýda, psihik ýagdaýda, şuraya kynçylyk ýagdaýda salýarlar. Hiç şular öz pikirlerini aýtmadýar, hiç şular öz kanunlaryny talap etmedýär, öz haklaryny talap etmedýär diýip men düşündirdim. Hemme misallar görkezdim. Şol adamlar 2 günläp maslahatlaşdyk. O ýerde halkary guruma bolan soň her döwletiň wekilleri bar. Mysal üçin Sentral Izbirательный komissiýede işleyen bir судья bar. Ol gatow bilýär halkary kanunlary, halkary gurumalary bar. Onda men düşündirdim ýagdaýy, egerde biz saýlawlar geçirip bilýän bolsak, biz ýa geçirerdik ýa bir hepdede ine iýrak başladyk. Gaty köp adam öz dokumentlaryny iýermedi we ýaman köp aktivistler maňa haýyş etdi. Dokumentlary biz goýmaly, murada problem bolaýmasyn, bir ýerine çykaýmasyn diýip menem şol düşündirdim. Ondan 2 günden soň biz bir alalaşa geldik. Birinji tapgyrda ýaly saýlawlary geçirmäni biz alalaşa geçdik. Başlan men her wagt efir geçirimde bir maňa edýär. Ine şuraya alalaşa geldik. Olar ırza boldular. Bizim ikinji tapgyrdaky şertlerimiz birinji tapgyrda ýaly bolmana olar ırzaçylyk bildirdiler. Öýleri komanda berdiler. Häzir saýlawlar birinji tapgyryň ýaly geçýär. Indi kim öz pasportlaryny berip eýýän sesler berin adamlara men ýene bir aýdýan, men özüm personal jogapkärçiligini berýän size. Hiç hil dokumentimiz, hiç hil pasport kopýalaryňyz ýa-da sizin sesleriniz hiç ýere kopýasy ýa bir zady gitmez. Biz görkezünde de şunu açyk görkezýäs we hiç kime şu dokumentler bermeýär. Ol halkary gurumalar seýetdir we olaryň informatik spesialistler, hünärmendler seýderler. Biz olar bilen barlar hemme zady, olar tasdiklarlar
Şonuň bilen biz ýa-ni hiç kime materiallar bermez. O materiallar durur, haçan da biz işlerimiz tamamlansoň o materiallar ýok ediler. Häzir o materiallar saytda däl, onu ýürüte arhiwe geçirdiler. Şol maglumatlary durur ýaly. Şonuň üçin hiç şeýle göwnüňizde hukukly mesele bar diýip almaň, biz gaty berk saklap durip bu zatlary biz watandaşlarymyz gorak gelýär, gorarsyn. İkinci soru şu ýerde gelip çykýar. Indi täze şu günden başlap adamlar öňküýal IP adresi boýunça ses berip bilerler. Bir zady bar. Bir telefondan ýa bir IP adresinden bir gerek ses berip bilýär. Ine şonu unutmaň. Egerde arkaňyzda 6-7 adam bolsa ýa maşgalaňyz bolsa, onda siz başga telefondan ýa-da başga bir öýe gidip şoluň internetine ýa-ni Wi-Fi'ni alyp onsoň ses berýär. Bolmasa ses bermelen zor. IP adres käbir maşgalalarda ýa-ni bir sany internet bolansoň, bir sany IP adresi bolansoň, ýa-ni şol 3-4 telefon bolsa da bir telefon ýaly seredilýär. Biz gynansak biz bu meseleni başa çöp bilen de her IP adresiniň identifikasiýasy boýunça gidýär. Her IP adresiniň identifikasiýasynyň arkasynda ýa-ni adamlaryň төлegi, şoň ýa-ni registrasiýasy, internet registrasiýasy hemme zat. Şoň üçin biz şundan indi biz her erdimimizi finçiler bilen maslahatlaşyp gelýär. Nezip bolsa saýlawlar 2 aprelde 23:59-dan geçen soň 00 bolanda bu torya we gysga wagtda maglumatlar peýda bolar. Soň halkara gurumalaryň ýa-ni öz kommunikasiýasy bolar, ýa-ni press release bolar. Şu saýlawlar barada olar öýleri şu saýlawyň netijelerini aýdarlar. Şoň üçin men haýyş edýän hemmäge saýlawlara goşuluň. Biz kanun ýoly gitmeli. Kanun ýolunyň iň esas tarapy biz şu saýlawlara goşulyp öz seslerimizi berip Türkmenistanyň hemme falsifikasiýa bizim seslerimizi ogurlap geçirilen saýlawary puç etmeli. Ine bizim maksadymyz şu. Şonuň üçin şunu puç edenmizde biz birinji ýollara açarys, biz ikinji pasportlara çalışdyryrys, üçünji içine girmäne opozisiýa ul mümkinçilikler berip içinde täzeden saýlawlar geçirmeli. Egerde şu şertlere Türkmenistanyň häzirki ýa-ni özüne prezident diýen bir moşennik ılalaşmasa ýa onuň kagazy ılalaşmasa, olar sanksiýa geçerler. Ine bizim maksadymyz şu. Şonuň üçin men prezident boldum we men prezident edim diýip mesele goýamok. Biz mesele goýarys, diňe mennäl hemme şu saýlawlary orgkomitet ýa-ni taýýarlanan adamlar we finçiler hemmämiz goşulyp biz halkara gulumyň öňüne, döwletleriň ýolbaşçylygynyň öňüne biz esasy goýjak maksadymyz şul saýlawlara ses beren adamlaryň saýlaw haklaryny gowramany talap eder. Ýa şonuň bilen biz ýa-ni sizin haklaryňyzy, sizin sesleriňiziň haklaryny biz talap etdirip Türkmenistana şonu ýa-ni basyşlar edip şonu hasaba almana mümkinçilik dörýär. Ine geliň men size nähili saýlawlaryň nähili ses bermegini internetde görkezýän ýürüýte. Ine mysal üçin geliň şunu bakary, hormatly watandaşlar, pardon. Häzir 1 minut. Ine hormatly watandaşlar, ünsüberim. Siz şurýaly mesaj alýaňyz. Şurýaly ýa-ni şurýaly birinji mesaj alýaňyz, şu ýerde sayt internet bardyr. Häzir sosial ulgamlaryna paýlaşyp gidilip dur şu zatlar. Ya siz şunu alırsanız ya da siz ikinci mesaj alırsınız. Şu ikiden biri gelir size. Men şu videonun aşağına yine şu birinci mesaj koyuyorum. İkinci mesaj DVT çağatına gelseniz aktivist DVT deyip yazsanız Telegram'da taparsınız. Häzir Imo'dan, WhatsApp'dan bizim aktivistlerimiz paylaşıp diyorlar. Yönü grajdanlarım paylaşıp dur. Yönü köy adamlarım paylaşıp dur. Hemmet paylaşıp dur. Allah'ınız şunu paylaşın, gayret edin. Men hatta Türkmenistan'ın içinden yanıca vuruluştum.
Olur diye içinde hiç mi hiç attan korkan bolon bollu diye adam. İçinde paylaşmıyorlar diye. İçinde tanap başladılar. He sayılır gidip durun ekeni. Bunlar bizi Allah'tır deyip içinde maglumatlar gelip başladı. Terdim. Şu yerde misal için birinci mesaj gelene şunu basan ýagdaýyňyzda şuraya sayt açılar. Şuraya sayt açılar. Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlary 2022 diýip. Şu ýerde göni ses berip bilýäňiz ýa-da Murat Gurbanowa ýa-da Serdar Berdimuhamedow. O size bagly. O sizin isleýäňiz. İsleýän Serdar Berdimuhamedow ses beriň, isleýän Murat Gurbanow. Sizin saýlaw hakyňyz şu. Hükman suratda öz saýlaw hakyňy siz ulanmaly. Onu konstitusiýanyň esasyna, saýlawlaryň kodeksiniň esasyna siz saýlaw sesiňizi berýäňiz. Egerde kimde kim sen saýlawda gatnaşdyň, ses berdiň, şoň üçin seni jenaýata çekýän bolsalar, men size düşündirýän, biziň jenaýat kodeksimizde olur ýaly madda ýok. Gaýtyp konstitusiýada we saýlaw kodeksinde ýürüýän maddalar bar. Siz hükmany suratda öz seslerinizi saýlawlara bermeli. O sizin konstitusiýon borcuňyz. Haçan haklaryňyz bolan ýagdaýynda onu borcuňyz bolýar. Şol sizin konstitusiýon borcuňyz. Siz şonu ýerine ýetiräňiz. Bir. İkinci, şu saýlawlara gatnaşanyňyz hiç kim dünýäde bilmeýär şunu. Hiç hili Türkmenistanyň MHM gulluklary özüne oňurulmaýan okupes tupoy adamlar onu bilmeýär. Hiç hili polis işgärleri, Türkmenistanyň hiç hili işgär onu bilmeýär. Mümkin näme? Sizin ses berýän saýtyňyzda, şu saýtyňyzda ýokarda saýlawlar 2022.org saýtda hiç kim girip maglumatlar alyp bilenok. Sebäbi muňa gaty güýçli hünärmekler şu saýty ýürüýtüleşdirip gurdular. Muňa giýip bolanok. Muňa giýsen içi boş işlat ýok. Olar ýürüýte tehniklaryny ulandylar. Şonuň üçin üns beren bolsaňyz, birinji gerek siz ses berenizde hiç kimde hiç bir problema dörenlerler. Eýýem 20 günden bäri geçdi. Hiç kim bilen olmaly, bilmeden. Mümkin näme? Şonuň üçin şu real saýta gelip siz seslerinizi berip bilýäňiz. Şu ýerde näçe ses berildi? Häzir 4000 adam ses berdi. Murat Gurbanow 92%, 98 aldy. Serdar Berdimuhamedow 7,02%, %2% aldy. Serdar Berdimuhamedow näçe ses alandyny men size aýtyp biljekkäl. Ýok, aýtyp biljekkäl. Muny başga ýerde görürüz. Muny başga ýerde görürüz. Onsoň şunu eden soň. Egerde siz maglumatlary görjek bolsaňyz, şu ýerde Telegram kanal bar. Ýürüýte saýlawlaryň geçirýän saýlawlaryň netijelerini görmek üçin. Şunu ýazylyň, şunu bassaňyz, saýlawlar 2022. Bu kanal. Şunu bassaňyz, her 30 minutdan maglumatlar gelýändir. Misal üçin 16:30-da soň gelen maglumat, ondan soň 17:00-da gelýär. Jemlenip şu ýerde berilýär. Murat Gurbanowa 4168 adam ses beripdir, 92,97%. Umum ses berenlerinden berilen seslerden 92,97% ses berilipdir. Serdar Berdimuhamedowa jemi 315 adam ses beripdir. Olam 7,3% bolýar. Biz esas maksadymyz hakykaty görkezmeli. Eger şu ýerde şu geçirilýän ikinji tapgyrda Serdar Berdimuhamedow tutsa, onu biz şonda da şu maglumatlary halkary gurumalaryna bereriz, düşünürüz. Biz hakykatda durmaly. Biz hakykatdan bir adım çepede, sağa ýa-da ýarym hakykat ýa-da hakykatyň bir bölegini beýan etmeli. Ya şu bolýar, ya şu bolmaýar. Bir daha unutmaň, hormatly watandaşlar. Egerde şu häzirki saýlawlarda men saýlanan soň, egerde men unutmasam, ol näme diýsem, meniň hususy proýektim däldir bu. Ya meniň biznes proýektim däldir. Bu bizim halkymyzyň niýeti, isleri. Diýmek şu niýeti, isleri şular men bilen baglanok we şunu islenok. Şo diýdi, şoň üçin men utulanym bilen men ütgenok ýa menne bir ütgeçik bir şans berenok. ýa-da men utulanym bilen men prezident bolamok. Ýok. Bu maglumatlar ýürüýte
Türkmenistan'a geçirilen saýlawlar ne hak, bir kanun, biz onu yani yürüdik neticelerimizi bereriz ve gatlarına şu maglumatlar goşup şu yerde falsifikasiya, pripiska edildi deyip, sesler ogurlandı deyip, halk şoňa gatnaşmady. Halk gatnaşanmasa ine şuraya sesler bolurdu deyip, şonu alternatif hökmünde berip, sugut edip, şonu yatıracak bolýar. Ine maksat. Şonuň üçin kimde kim aýdýan bolsa ýa göpçülik edýän bolsa, ine Gurbanov saýlawlaryna geçip prezident boljak bolýar. Men saýlaw geçiremok. Saýlaw Türkmenistan geçirýär. Türkmenistan saýlawlary geçirip bizim seslerimizi ogurlap bütün dünýäni alady. Men göwnüme dewdi. Sizin göwnüňize dewdi. Şo zatlar. Ine şonuň üçin biz maslahatlaşyp halkara gurulmalar bilen şu ýaly elektron ýa-ni ses gurnap saýlawlary geçirýär. Bütün dünýä şuny görkezär. Şoňa videolar bütün dünýä ýaýrar. Şoň üçin gaty wajyp zat şoňa gatnaşmak we şu saýlawlarda öz sesini bermek. Öz sesinizi kime isteseňiz şu iki adamyň birine berin. Birisi diktatura eltýär. 30 ýyllyk beýleki adamyň sizi diktaturadan çykaryp, ýollary açyp, internetleri açyp, Türkmenistany ösdürip, sizin hemmeňiz iýiňize gaýdyp gelip, şu bolýan ýeriňizden gülýaly ýaşar ýaly etjek bolýar. Ine tapawdy. Şoň üçin siz özüňiz saýlamaly. Haýsy durmuş isleýäňiz? Özüňiz Allah parahat durmuş ine Serdar Berdimuhammedow berdi bize parahat durmuşymyz bar. Serdar Berdimuhammedow dogulmadyk bolanmasa eýem Türkmenistan uruş bolurdy. Ya Gurbanov Berdimuhammedow prezident bolmadyk bolsa Türkmenistan pytrardy, uruş bolurdy. Zat dip öýlerini alýan we propagandany etip gelýänler. Şu tarapa gider 30 ýyllyk diktatura, häzir 20 ýyla Serdar bol 20 ýyldan soň o beýleki ikinji, üçünji kez zap maşennik eýýem Şwetsariýada okap taýýarlyk gelip otyr. Taýýar bolup otyr. Biz ömürlük diktatura gideriz. Oğlum hiç biz vatanımızı parçalara geçirip vatanımızı yitirir. Meni gönay deyin. Katı yitki vakıda geçirir. Öňüme gelýän birinji ädimler şulan prezident etmek oğlunu iki bolup Türkmenistan'ın hükümetinin iki taraftan yapışıp biri halk maslahatyny beýleki sen prezident hemme beýleki ýerine ýetirýän hükümet eline alıp bular häzir halk maslahatyna Gurbanov Berdimuhammedow Türkmenistanyň grajdany öz-özüni halk maslahatyna eltip şo ýerde wezipäni ogurlan maşennigi parçaýlarlar. O ýerde böküp çykarlar adamlar parçam diýip. Öňüm parçam diýip ýörler. Bir topar adam diýip ýörler. Ine şol hakyky parçalar geçdi. Edil ýarym ýyl alman başga bir ýere çykaryp böküp bizim parçamyz bar, parçalarymyz ýok. Gelin Türkmenistan Respublikasy bolmasynda Türkmenistan parçası bolsun, onun parçası ine Gurbanov Berdimuhammedow. Şondan soň siz öýüňize gaýdyp bilen ýoksa, sizin hakyňyz ýok. Pasportlaryňyz ýetýär. Türkmenistan täze sistema respublikadan parçalar geçýär. Pasportlaryňyzy unudun, onu zıňsaňyzdan bolýar. O döwlet ýok eýär. Şoň dogry inanyň şu zatlary kanun esasyna bular ýörek gidip otyrlar, kanunlar gödök bolup. Bütün dünýäni allar. Şondan soň sizin görüşiniňiz, şuraya ses bereniňiz hiç sap bolmaz. Sebäbi oň hiç güýji ýok. Şonu eden ýagdaýlarynda men size gönay diýen. Men öz opposision herketini durýan sebäbi men kanun bozjakän. Sebäbi olaýan parçalyk. Parça isten zaten edip biler. Sebäbi konstitusiýada ýazylmy. Ene şu ýagdaýlar bolmaka poýda gitmäke hereket etmeli. O poýda giden soň ýa uruşga turgan soň ýumruklaşmak ol bir men pikirimçe şonu düýünen etmeli. Ine şu ýaly zatlar bolup geçýär. Indi biz gelin ýene bir dada serdeliň häzir şundan başga Telegramda ses bermeklige mümkinçilik açylyp otyr. Ine şuňa bassaňyz Telegram chatda diýip şuňa bassaňyz häzirlikçe şol ýa-ni soňky şu gün ertirki soňky maglumatlara görä häzir şu Telegram chatynyň üstünde işläp durulur. Gaty şart ýagdaýda munam ýola goýarlar. Diýmek bizde näme? Ses bermek üçin iki ýerde berip bilýär. Birinji sayt internet. Ine şu ýerde ýazylgydyr şunu ýa-da şundan. İkinci Telegramda saýlawlar
2022 nokot bot dip yazsaňyz öýe çykar, şo ýerde gön girip ses berip bilersiňiz. Entek ýöne taýýar däl, ýöne berip bilersiňiz. Üçüncü, şu Telegram çağda yazılsaňyz, saýlawlar 2022 dip. Şu Telegram chat awtomatik ýagdaýda her ýarym saatda size maglumatlar berer durur. Siz görürsiňiz, saýlawlar nähili depgili var ýa-ni, haýsy şekilde var ýa, ses kim alýar, kim utýar, kim ýeňýär, hemme zatlaryny onlaýnda her 30 minutdan görüp durursyňyz. Ýa-da siz ine saýlawlar diýen ýanky saýta gireňizde şu ýerde ünsberiň hormatly watandaşlar, şu ýerde aşagda grafik boýunça görkezlendir. Kimde näçe sesler, ine şunu bassaňyz, sesler görnýär. 328 sany ses alypdyr. Serdar Berdimuhammedow şu günlükçe, Murat Gurbanow 4296 ses alypdyr. Ine tapawdy. Ine saýlawlar boýunça maglumatlar şeýle. Indi biz öz gepleşiklerimizi dowam edeli. Men size haýyş edýän häzir şu kommentariýada ýa-da şu videoň aşagynda saýlawlar boýunça ýa-da şuňa bagşlanan soraglar boýunça ýa-da dünýäde bolup geçýän zatlar boýunça soragaňyz bolsa, kritik sorag, ýani tanqid sorag hiç hili onu tapawdy ýok. Berip bilerdiňiz, men geljek çykyşlarymda size şunu düşündirin. Nähili kynam bolsa özümün bilimim barlygyça men size düşündirin. Bolýar. Şunun bilen saýlawlar barada ýeni bir ýere aýdýan ýeňilleştirildi. Diňe IP adresi boýunça göni ýanky näme basyp siz gönüge giýip bilersiňiz. Mesela üçin şuraya ssylka bassaňyz, gönü saýt açylýar. Şu ýerde de gönü ses berip bilýäňiz, gönü. Eýem siz registrasiýa gidýäňiz özüňiz. Ses berenizde registrasiýa gidýäňiz. Ine şuraya maglumatlar. Gelin biz öz gepleşigimizi dowam edelim hormatly watandaşlar. Biziň gepleşigimizde biziň harby ulunlaky işleýän adam serkerdiýimiz Timur Serkerde men egenleşim geldi. Timur, hoş geldiňiz biziň gepleşigimize. Salam aleykum. Aleyküm salam, hoş bulduk Murat ağa. Salam aleyküm ýygy watandaşlarym. Timur, ine köp soraglar geldi. Men häzir okap berýin şu soraglary. Siz maňa kömek ediň, şoňa jogap bermäne. Bundan başga da häzir soraglar bolur kommentlarda. Şoňa da size menem jogabyny bereli. Ýöne gysga köp soraglar seredip geçmeli bolýar. Gelin biz başlaly soraglary. Birinji şu gelin kommentlara seredelim gysga. Men bular tapynçam gelin başta öňden gelýän ine biziň watandaşlarymyz video gepleşiklerin aşagyna kommentler görüp hemme saýlawly diýip soraglary jemläp berdiler. Gelin şolary seredelim. Birinji sorag. Amerika Türkmenistanyň prezidentini ikrar edipdir. Burada näme pikir edýäňiz? Amerikan prezidenti we Amerikan Gosdepartamenti ýa-da Daşary işler ministrligi Türkmenistanyň prezidentini ikrar etmedi. Ol öz gutlugyny Nowruz bayramy bilen gutlady. Ol aýtmady, biz sizi saýlananyňyz sebäpli gutlaýas. Ýok. Sizi saýlapdyrlar diýmedi, başgaça diýdi. Ýöriýte formulovka bar. Ol gutlug däl. Diplomatlar gowy düşünýändir. Ol Nowruz bayramy bilen hem ýanky Serdar Berdimuhammedow hem türkmen halkyny gutlady. Entek gutlany. Ol onuň esasy pozisiýasy Ýewropa Birleşigi Türkmenistanda elektron saýlawlar geçirilmeli diýip belledi. Amerikan prezidenti, Amerikan Daşary işler ministri, ýani syýasat alyp barýan syýasy organ olum Ýewropa Birleşigini gollap Türkmenistanda geçirilen saýlawlar bir kanun diýip belläp geçdi. Şu arada Timur, sizin düşünülecek zadyňyz barmy? Men şu aýdan maglumatymy başga. Men aýdan hawa men düşündirmek isleýän. Şol näme prezident Amerika şol näme Türkmenistan barada käbiri ýalňyz düşünýär, köp analiz eden oklar var. Şoňdan doğrudan şol näme siň açydan Türkmenistanyň gutlanda şol näme Nowruz bayramy bilen gutlady Türkmenistan halkyny. Hawa şol näme prezidentin şo boluny barda ol gutlamady. Ol Türkmenistanda
Amerikanyň prezidenti Türkmenistanda bolup duran hatta bardy. Hem hatta bardy habarly we olatlar bardy bilýär. Indäme da şol OBC indi bilen şu aktivistlerimiz Murat Gurbanow sizin doklat sizin ýazan doklatlaryňyz Amerika, Ýewropa, ony ýazan hatlaryňyz olaram analiz edilýändir diýip pikir etýän. Hemmesi sebäbi siz tarapdan ýazanlar köp ýazanlar bar. İnşallah bizim şu üstüne koşulda koşar. Bizim şu bolup duran wagtlar barada we bolup duran jinayet işleri barada Türkmenistanda olar barada bizim doklat öz nämelerimiz ýazar. İnşallah indi o da şu sizin şu häzirki bizim etip duran işlerimiz hemmesi şu bizim selesabrazna diýär da, o şu bizim etip duran atman baramyr dogruda arasada ýa-da indi şu koşmaça şu dünya boyunca ähli Amerika dünya boyunca şol bolup duran jinayet Türkmenistanda bolup duran jinayet işlerini ýüze çykarmak üçin we şol näme saylalar şöyle bütün halkı aldanlıkları var arada şu saylaw geçirildi Türkmenistanda olara ýüze çykarıp şeýle bilen biz nesip bolsa şol doklatları berimizde hemmesini toplap ana onda ol prezidentlerin baran televizyon üstülen şonda dünya guramaları şonu biz goldan wagtynda olar aýdyp bilerler owa Türkmenistanda bolup duran wagtlar barda öýler çykyşyp aýdarlar owa diýip pikir etýän. Doğru. Soň üçin dünya indi bizim geçecek işimiz belki opozisiýa däl belki kıyvatlı apatı dünya bizim şu geçecek şu bolup duran wagtlar şu nämede boljak saylalarda geçip bilseňiz nesip bolsa doklatlaryňyzy berseňiz ana şondan soň nesip bolsa olatlar hemmesi aýanlar olara gepläp başlarar diýip pikir etýän. Sag bolun. Timur serkerde biz sorular dowam edýär. Ine Türkmenistan öz sahypatyna Biden'lar gelen haty görkezýär. Okan şu haty gowy sebäbi diplomatlaryň ýürüýte tehniklary bar. Haçanla gutluk bolsa onu hormatly Serdar Berdimuhammed biz sizi prezident saýlawlaryna ses alanyňyzy bilen gutlaýarsak diýip ýazýar. Egerde başga şeýerlerine başga bir bayram goşup ýöne bayram gutlap adam halkyny gutlap goýýar. Ýa şoň tapagy bardyr. Üstüne seredim. Muňa diplomatik ýetilik gerek düşünýän bu zatlar ýöne ýanaşganyň okan şu haty. Indik soraw. Allamrat Rahimoň öz çykyşyna aýdan zatlary bar. Murat aga Allah berdi Peýgamberdi Murat Gurbanow mitingde çykarany üçin basylypdyr. Ine şuňa siz näme diýäňiz? Biz bir zada düşünmeli. Allamrat Rahimow köp zady logika dermeýän logikasy ýok zatlar aýdýar. Her zadyny men jogap berip biljekkä. Ýöne edil şu meselede men aýtsam biz mitinglary 14 sentýabrda ýylan etdik 2020-nji ýylda. Şondan başlap 14 sentýabrdan 20 sentýabra çerli aralykda geçirýär diýip aýtdyk. Näçip 14 sentýabr? Sebäbi Uğul Sapar Muradowa ýadyňyzda bolsa jurnalist bizim bir gahrmanymyz türmede öldürildi. Ine şonuň ölen gününi ýani bagyşlap şu 14 sentýabrdan başladyk. Onun öň başlamadyk. Allah berdi Peýgamber 4 sentýabrda tutsa edildi. Bizim geçirilýän nimämiz bilen baglanşygy hiç ýyl ýok. Ýöne Allah berdi Peýgamber 3 ýyldan bäri aktivist bolup gelýän ekeni. Ol bize can etdi. Sentýabrın başlaryna can etdi. Salamu aleykum. Ine menim şuryaly aktivist sizi gözläp gördüm 2-3 ýyllap ine çykdyňyz siz men sizi bolýan zat diýip aýtdy. Şondan soň gepleşikler ýapyldy. Şondan soň biz maglumatlary aldyk, şo tutuldy diýip. Biz oňa ne mesele goýup bildik, ne tanap bildik. Şonuň üçin ol adam öňden bäri gelýän aktivist ol 14 sentýabryň maglumatlaryny eşitip öz adamlar bilen şoň goşuljak boldy. Ol dogry. Ýöne biz oňa ne ýumuş berdik, ne hiç zat aýtdyk.
öňünden 4 sentýabrda magzynyň öňünden uruşup şunu ýa-ni uruşdy, zat etdi diýip edil patsaw edip muny ýygnadylar. Biz soň bilip kaldyk. Şol 4-nji sentýabrda tutulandan bäri biz aýdyk gelýär hemme. Hemme hatlarymyzda ýarýandyr. Hemme çykyşlarymyzda bir ýerde protest edýän bolsak, Allah berdi, Peygamber diýip aýdyk gelýär. Ve şoň adyny, maglumatlary her gede hat ýazanlarymyzda berýär. Biz şonu goýjak näçe? O bizim watandaşymyz. Indi Allah Murat Rahimov, Murat Duşemov öz kanalyny getirip, ony reklam edip, her ýerde görkezip, Duşemov tutulan soň bir kedek özü aýtdy. Onu da biz onu çağırdyk, ýa-ni protestler geçirenizde, bizim protestlarymyzda gelip aýtdy. Biz golladyk onu. Şonu da biz ona ýa-ni ýüzüne goýandyk. Sebäbi aktivistler tutular. Aktivistler boşadylar. Aktivistler risk alýarlar, görüşýärler. Şoň üçin ona aktivist diýdi. Şoň üçin her kim aktivist bolup bilenok. Sebäbi sen özüňe risk döredýän, hop döredýän, sen maşgalany hop döredýän, onu ýa-ni hiç mecbur etip bolunok. Adamyň özü öz pikiri bilen şu mesele gelmeli. Men şu bir kanunçylyga, men şu bir adalatlyga garşy diýip, ýa-ni özü gelmeli. Onu itilap bolmaýar. Şoň üçin Allah Murat Rahimowyň logikasy biz onu tutturduk, bastırdık, eýtdik, beýtdik. Men pikirimçe şoň diýen zatlaryna logika ýok. Şunu mysallar köp. Ine Akvel Tapar agent diýdi, zat diýdi. Akvel Tapar aganyň rejime garşy 30 ýyldan bäri çykyş gedýän çykyşlaryň möçberi Allah Murat Rahimowa görä, Allah Murat Rahimov 5% çykyş eden bolsa 100%-ni şol Akvel Tapara etdi. Onu deňep bolanok. Akvel Tapara'nın görüşini ve Allah Murat Rahimov. Ondan Allah Murat Rahimov şol adama agent diye. O nähili agent? Siz niýede gördüňiz? Heme agendi, ýa-ni rejime garşy görüşýär, çykyşlar edýär, makala ýazýar, öz kanalyna goý berýär. Näme? Eýem Allah Murat Rahimowyň logikasy kellesinden çykyp gitdimi? İşlenokmy logikasy? Şu ýaly bir logika den gelmeýän öz teoriýalaryny öňe goýup halka manipulasiýa edýär. Ýa-da başga bir zady, ine koronavirus ýok, bu dünýä allawy. Näme gurulun edýär? Biz maglumatlar içinden aldyk. Awgust, sentýabr aýyna 145 000 goly adam öldü koronavirusdan. Olar koronavirus bolmaýan bolsa, olar nämeden öldü? Onu bize suwd et. Nämeden şol adamlar öldü? Nämeden dünýäde koronavirusdan adamlar ölüp, dünýäde laboratoriýalar onu tapyp, ketgitläp, görnüşlerini ketgitläp, näme edip berýär? Näme olar adamlar alýarlar? Ya bizim gözümüz ýokmy? Ya bizim wraç doktorumuz ýokmy? Laboratoriýada işleýän ya nimede terapevt bolup işleýän dostlarymyz ýokmy? Näme olar aýdanokmy? Hawa koronavirus meselesine köp ýalňyşlyklar hökümetler goýberdi. O dogry. Ýöne koronavirus ýok diýip aýtmak bir men pikirimçe gaty gowşok pikirli analiz etbilmeýän adam aýtyp biler onu. Dünýäde bar şol ýaly bir toparlar. Koronavirus ýok, bu allaw, sana ýanky daşerütden inoplantyanlar geldiler, reptiloidlar sana ýanky näme berýärler, ol masonlar ýene urlar. Ol bir haçan adam şu internetde hemme musury seredip killedi ýanky üýtgäk diýer ene şol ýaly. Hemme materiallary, hemme informasiýany analiz edip, logikasyny tapyp, onu suwutnamany tapyp öwrenmeli. Sen bol jurnalist boljak bolsaň. Şoň üçin meniň jogabym şeýdir. Allah berdi, Peygamberdi, öňden gelýän aktivist, gynansak da biziň geçiriljek 14 sentýabrda aksiýalarymyza goşulyp bilmedi. Onu 4 sentýabrda öňünden aldylar. Biz onu 2-3 sentýabrda tanak galdyk. Bize can etdi öýle, bize çykdy. Şo biziň tanak galanymyz o ýeterlik däl, şonu alyp elinden tutup gawa gitmek. Diýmek, ol adam öňünden mer bir zat edip gelýän eken, işlek gelýän eken biziň watanymyz üçin. Ol aktivist bolup köp zatlar edip gelýän eken. Rejim şondan gorkupdyr. Şol onda ýördüne adamlar galdyryp biler ýa-da
hop berer diýip şunu öňünden aýyrdy. Ine şu real ýagdaý biziň günämiz ýok diýen bilen ýok, biziň günämiz bar diýen bilen ýok. Ine şu real hakykat özüňiz siz baharyň. Inik soru. Üçüncü soru, salam, men Türkmenistanyň raýaty Serdar, men Murat Gurbanowa ses berýän, meniň arkamda 20 sany ulanur, dostlarym, meniň dogun garyndaşlarym 60-a bolay. Näme üçin sen olaryň adyny ses berýän diýseler, olaryň 70%-inden Wi-Fi ýok. Ol sebäpli maňa haýyş etdiler. Soňam köp halkymyz imodan başga zat görmeýär, YouTube açmaýar diýerler. Ine şonuň üçin Murada men sesler berýän, şunu halkymda düşündir diýip aýdýar. Ine men size getirdim şonu, şu maglumaty. Inni häzir şulardan diňe bir ses berip bilýär, gynansak da sebäbi 60 adam bolsun arkanda, ýene 20 san dostun bolsa, her IP adresin bir ses berip bolýar. Innik soru Murada Serdar bilýärmi ikinji tur saýlaw boljakdygyny? Timur, şu soruga siz jogap berseňiz, o zaman men öz jogabymy bereyim. Menem öz yerimde. Timur, sesiniz gelenok Timur, sesiniz ýap. Hawa rejim ve Serdar Berdimuhamedov Türkmenistanda şu birinci kanal, şu rejimin karşısında işlep turan kanal, DVT kanalı Murat Gurbanov, Timur Teker'de ve başka adam yok. Häzir işlep turan rejim karşısında ve şu saýlalar geçirilip durur. Hemme analizler gidip durur. Şoň üçin biz bu arada informasiýa Türkmenistana barıp durur. Biz bu arada informasiýa barıp durur bu arada biz öz çeşmelerimizden, Türkmenistan'daki çeşmelerimizden, vilayatlarda çeşmelerimizden Aşgabat'ın içinde ve Karandagyň ýakynrak adamlardan biz bilip duruz. Informasiýa barýanlygy barada. Ve olar bilen habarlaşýar, ýoş-ýoşdan Murat Gurbanyň öz çeşmesi bar. Meň öz çeşmelerim bar owa. Şolan açmışlaryna görä biziň kanalymyz analiz edip durýar. Şu gorunlaryň zatlar bar, olar bilip dursaň biziň öňümizde almak üçin eline gelýär. Hawa olar tarapda häzir milyardlap pul var olar geldi. Bizde hiç sat yok ile bizde kelle var. Bizde kelle var, biz öz kellemizi işledip, şol rejimin karşısına bilimli, ılımlı adamları, şol rejimin karşısına öz yakın bilim, ılım adamları koşup, şol rejimin karşısına öz bilim, ılımımız ile çıktı şu karşına. Bizim onun karşısına koymanın pulumuz yok. Bizim onun karşısına koymadık ki öz kellemiz var ve bilim, ılımımız var. Şoň üçin hem netip bota bu rejimi yeňer, netip bota ýöne bir zat var, olam biziň halkymyzyň aktiv bolmasy, biziň halkymyzyň bilelikde hereket etmesi. Ine bir şol galdy. Halkymyz hem çykyp başlady. Netip bota halkymyz çyksa problema hiç bolmaz. Problema rejimiň özünde bolar. Netip bota sağ bolun. Sağ olun Timur. Menem goşulýan Serdar Berdimuhamedov bize izarlýar, üns berýär we gorkýar. Näçe sebäbi biz kanuny ýolda barýar. Biz bütün dünýä halkara konwensiýalar we şertnamalara Türkmenistan gol çeken maddalaryna esaslanýar. Şonuň üçin Türkmenistanyň konstitusiýasy boýunça siz hiç wagt ömrüňizde dalaşgaran bolup bileňiz, saýlawlara gatnaşma bileňiz. Siz hiç wagt utmorsaňyz saýlawlary. Sebäbi 9 gezek söküp tepläp, ýamap, şonu diktator diňe öz bähwidini getirdiler. Türkmenistan konstitusiýasyny. Şonuň üçin biz oňa serdemdik. Biz Türkmenistanyň konstitusiýasynyň esasyna Türkmenistanyň hemme daşar ýurt konwensiýalar we şertnamalary Türkmenistanyň konstitusiýasynyň ýokarda we şolaryň esasyna biz hereket edýär. Diýmek, Türkmenistan Ýewropa Birleşiginiň şertnamalaryny gol çekdimi? Şo ýerde ýazyldy. Açyk saýlawlar. Şo ýerde her adamyň öz sesini bermäge hak bardyr. Türkmenistanyň hökümeti adam hukugyny goraýan jarnama we
adam adatlıklarını ve siyasi adatlıklarını koruyan paktı olacak değil mi bu? Halkara paktına. Onun şunu esaslanıyor. Şunu esaslanıp yine herhalde biz ikinci tapları geçirip şundan alan materyallarımızı bütün dünya cemiyetine iyi verir. Bir Muhammedovlar ikisi hem ork şundan. Tever şunu biz koyun yağdayımızda. Şular ya ayırlar ya da sansa bilen yatırlar. Olur katı ork yani. Her lavuşka düştürür. Şunun için bizi katı idarlayanlar. Hatta men üyüme çelli, hatta men Aşgabat'taki üyüme çelli barıp gelip haş ediyorlar, şunu yatır deyip, dur deyip. Kvartira da veriyorlar, yeni vırdat veriyorlar, yeni vırdat neyem deytirin verirler. Yönü biz hakikatin taraftarı. Bize padaçkı gerek, bize kanunluk gerek ve adaletlik gerek. Şunun için biz sonuna çelli gideriz. Inne şeýerde bir soraw var, Timur Serker'de ruhut berdiňiz. Men size okap bereyim, bizim bir vatandaşymyz ýaly. Atacan Сапаров. Салам, Мурат Курбанов. Хотел узнать, что вы все думаете о здоровой нации народа, а как насчет инвалидов и что вы можете сделать для них? Şu soruğa yine soru bana verilen yöne isteseniz sizin cevap verebilirsiniz. Timur Serker'de sesiniz açsanız. Men cevap berýän şol näme soraga. Hava birinci bizim üçün halk, vatan. Birinci bizim üçün gerek näme etmeli. Bizim aladamız şu halk bilen bolmaly. Birinci aladamız halk bolmaly. Birinci Türkmenistan'da näme etmeli Türkmenistan'a baramızda birinci vilayetler, ähli vilayetlarda Türkmenabat'ta, Marda, Livat'ta hem de vilayetlarda içen sulamada arasalanmalı. Şol invalid, şol adamların yürüte şol näme больницалар yürüte açmalı ve kurort yürüte biz şol adamlarımızı sağlık için becericek şu kurort yerlerini açmalı. Hava yürüte şu hatta vardı birinciden üst vermeli şu hatlara. O hatları ne tip bolar, o hatları üst verirler. Seyadinde şol hükümet taraftan birinci seyretilmeli zat boptu şu halkın sağlığı bizim baylığımız, bizim geleceğimiz, eğer de bizim halkımız mesela bizim halkımız doğru iyi içse ve bilim ilim alsa şol özlerine kovsur etse 8 saat işlep ya şol her kim öz sağlığına göre iş yerden saylap işlese ana sonunda bizde belki adamlar sağlık taraftan kıyınçılık çekecek adam az olur ve gelecekte hem rahat kovulaşar deyip fikir etýär. Sağ olun. Sağ olun Timur. Benim gıyık cevap vereyim. Осча cevap vereyim. Осча yazıptır. Здравствуйте, Атаджан Сапаров. Вы очень правильно заметили, сегодня в Туркменистане отношение правительства или исполняющего органа правительства Туркменистана никакого нету к инвалидам, тем более к туркменскому народу. Инвалиды страдают еще больше. Они уже, вот если вы возьмете туркменский народ, да, здоровый туркменский народ, инвалидов, у них уже на старте условия очень тяжелые. То есть я очень внимательно здесь следил за инвалидами, которые, как к ним отношение в Европе, да. Поверьте, в каждом магазине, в каждом спортивном зале, в каждой общественной публичной организации есть специально посадочная, значит, дорожка, да, то есть не ступеньки, а посадочная дорожка, чтобы он смог самостоятельно подняться. Второе, в автобусах, в метро, везде есть специальные посадочные, значит, дорожки. Третье, везде есть специальные туалеты для них, во всех местах. Есть везде специальные душевые для них, есть специальные предусмотренные нормы для них. Мы такие же нормы должны принять в Туркменистане. Они должны себя чувствовать полноценными гражданами, как и другие.
То есть все удобства, которые физически у них нету, мы должны их возместить оказанием этих удобств. Первое. Второе. Пособия инвалидов обязательно надо повысить. Их надо поднять на уровень пособий нормального человека для того, чтобы прожить спокойно и отложить немного денег. Мы это обязательно должны сделать. Для них надо очень много сделать, создать условия благоприятных, чтобы они не чувствовали себя ущемленными. Поверьте, когда тебя государство, как говорится, не создало для тебя условия, когда у тебя руки, ноги целые, ты можешь себе создать условия, работав, там, заработав и так далее. У инвалида нету такой возможности. Значит, мы должны ему создать эти условия. Поэтому у меня будет отдельное выступление по инвалидам. Я постараюсь более детально все объяснить. Но обязательно под пристальным вниманием будет наше государство. Им вот эти коляски специально, все за счет государства бесплатно. Самое хорошее будет покупаться. С Израиля, с Европы. Потому что мы должны поддержать. Как это так? Это наши граждане наиболее уязвимые. Государство является сильным, когда наиболее уязвимые люди защищены. Те, которые не работают, инвалиды, пенсионеры, матери, многодетные матери, матери, которые остались единственным кормильцем, которые не работают и так далее. Мы должны их защитить обязательно. Поэтому эти условия все будут предусмотрены. Мы возьмем нормы европейские. Сразу подняться не сможем, но с первого дня начнем продвигаться в этом направлении очень быстро. Вот здесь должно государство тратить свои деньги, а не какие-то помпезные, никому не нужные объекты, чтобы возвеличивать одного идиота или мошенника. Следующий вопрос. Yine şu yerde bir soru var, Timur. Murat Kurbanov, siz prezident bolayan ýagdaýynda dolar we manadyn hümedi barda düşündürüş berýärler. Men eýem bir näçe gara aýtdym. Dolar we manadyn hümedi bir bol. Hemme ýerde. Öýden giýje uny. İstenik wagt alyp bilersiňiz, istenik wagt satyp bilersiňiz. Ol ummasyz el ýeterlik däl ýagdaýda bolmaz, normal el ýeterlik ýagdaýda. Aýlyklar biz 4 ýylda 800-den 3,5 ming dolar çeýle aýlyklar, orta aýlyklar getirmeli. Diýmek, sen alýan manatda aýlygyň 800 dolardan ýokary bolmaly. Diýmek, sen arqyn öz aýlygyna 800 dolar atyp bilersiň. Abmen punktun, yani çalışan punktun. Hemme yerde var. Oğlarda, şehirlerde giyici bunu. Günlüğde banklar, yani şunu berca eder, çalışmanı, giyici bunu. İkincisi, akşamam giyecekken yürütü hususi abmen punktlar. O demek ne? Ene misal için senin elinde kartan var. Banka var yan, şey diyen, bankın kapısı açılıyor, yürütür, security edilen kapıyı. Yani diýýän şöyle bankomatdan dolar çekilýär. Manat çek, dolar çek, bankomatdan alınýar. Giýje. Günlük bolsa banklarda abmen punktlar açyp çalışyp bilýär. Bütün dünýäde şeydir. Ýürütülüşdirilen kiçik hususi kärhanalar bolar. Olar diňe abmen ederler. Yani olar lisensiýa alarlar ýürütü. Diňe dolar çalışanlar. O ýerde goýýan ýanky nyrflary biz kontrol etmek sebebi Egerde adamlar günlük dolary misal üçin 5 manatdan alıp 5 manat 10 köpden satyp bilýän bolsa, ol çasna abmen punkt hakkı 5 manat 50'den goýsa hiç kim barmaz ýa-ni. Sebebi akşam garaşdan ertesi ýerden banka baryp 5 10'dan satmak bolýar. Näçe 5 50'den alsın. Diýmek, abmen punktun eýesi şu bahany gaçyrmaly, sebebi adamlar gelmek. Ine şuna konkurensiýa, bähteşlik. Bähteşligiň üstünden, konkurensiýaň üstünden biz hemme ekonomikany bolýar. Ýöne käbir ýerlerinde biz bähteşlige seretmeler, mysal üçin invalidler meselesinde biz olary bähteşlige seretmen hökümet kömekli. Ine şu ýerde hökümet çykdyjylygy hakyk etmeli. Inniki soru Timur men özüm jogap berdim hem maňa adreslendi şu soru. Bu halkary gurmanyň özüne peýdasy ýok, türkmen halkyna peýdasy barmy? Sizin pikirinizçe. Halkary gurumlar diýeni, ine biz saýlawlar geçirdik, bizem bardyk, bular biz diňlerler, howa diýerler de şoňa tamamlanar diýip pikir edýärler. Şoňa Timur
Jogap berilýän diýen men jogap bereyim. Sorasy özüňiz jogap bereyim. Bolýar. Seýdim. Berde biz ýürüýte tinçler var, şolar bilen görüşdik. Biz organizasyonly komitet bolan görüşdik. Şurada Ýewropada şu ýalda. Biz barýat OBS. Men şunu aýtjak geldim, onu aýtmaly bolýan. O ýerde biz dinlediler. Hawa ay beýle diýip goýdular. Biz ondan şunu garaşýat, netije ýokmy? Biz ýokary barýar. Ýani birinji diýçe barýar, Büro по демократическим институтам и человеческим правам. Диç diýär. Warşawa. Onu çözülmedim, on məşhurundan soň OBS Viyana var ya. Viyana'da goýýar. Çözünokmy? Çözülmemişdi. Biz Ýewroparlamenta var ya. Ýewroparlamenta var ya. Olam çözmeýär, çözmeňleşdi. Hemme ýurdun prezidentlerine ýerelýär. Olam çözünokmy? Çözmeňleşdi. Bütün dünýä görkezler. Hemmeler çykyş edip biz ýürüýte halkara gurulmasyny döredip durýar. Ýürüýtürleşdirilen şurýal saýlawlary netijelerini goýarýar. Ine şular bolup olar bir topar döwletlerdäki öňe giden pravozащитниклер, öňe giden liderler, öňe giden ýani gраждан aktivistleri hemmede çykyş edip biz maskalaryny näme bu hökman reagировать eder sebäbi Ýewropada bir zat bar. Общественное мнение diye. Halkyň pikiri. Bular gaty organdyr halkyň pikirinden. Sebäbi biz şu zatlary aýdyp başlasak büküp edýärler. Sebäbi olaryň arkasynda şular saýlawçylar bar, şular saýlanlar. Göni olary ozup edýärler. Şundan gaty organ. Oň daşynda jurnalistler bar. Büküp edýärler-de olar baş edip, olar işden aýrýar. Ine mesal üçin Ukraina meselesi. Egerde halk kalmadyk bolsa Ýewropada ýokardaky işleyen adamlar imsim otururdular. Bolmasa Putin olaryň 7 güne golaýan, ýani aýlyklar berip öz nimelerine, öz gurumalaryna upravляющий alyp ber. Mesal üçin ine Seven Patov, Schreider ýa ýene bir zat öňkü prezidentler, öňkü ýolbaşçylar şol ýerde işleýär Putin'den. Sesler çykýanlar häzir. Gorkýarlar aýtmany, bir zat gürlemeli. Gaýty Putin'e gaçy işlep başlady. Sebäbi halk galdy. Ýewropa halky. Ine şu ýaly biz şu ýaly biýdilginçilik görkezsek, onaň Ýewropa halklarına ýa. Onaň ine dün professorly men bir ýakynlaramna. Şol ýerde eýýän adamlar Türkmenistany kömek etjek diýip bular. Fransuzlar. Bir gurman ýolbaşçy beýle ki biz ýanglandyrsak bolly utardy. Şoň üçin diýçe milli hemmeler oň daşyndan bizde başga ýollar bar. Türkmenistanyň hökümetiniň alyp barýan ýollarynyň gaty Ýewropa döwletlerine garşydygyny biz onam düşündirsek sansany çüýledir. Mana soru berýärler, "Murada sansa ýatyrma, halkymyz kötünür. Ol haramdalarda pul." Ýok, sansa ýatyrmada biz halky ýatyrmyk. Biz hökümetde işleýän şu garnaşlary, ýolbaşçylary, doň garnaşyny ýatyrýar. Hemme ýerde bir ýer çykdygy allygy bular basýar. Ýegenler, pegenler, doganlar hemmesi. Türkmenistandan çykman otururlar. Hemme dogan garnaşyny Londondan, Parijden, hemme Şwetsariýadan hemmesini içine salarlar. Görürsüň. Gaty şartlarda gelýär şu. Häzir bütün dünýä şu diktatorlara garşy. Ilaytada şu Putin golýan diktatorlara garşy. Özüňiz bilýäňiz, Berdimuhamedowlar häzir hemme haritlaryny Russiýa olup getir. Hormatly vatandaşlar, biz dowam edeli. Bizim köp etjek zatlaryny men aýdamok sebäbi öňüne ondan aljak bolýar. Bir topar ýanky hökümet işgärleri, Türkmenistan prezidenti DJ Ýatman bular Italýa soň bir topar Gözel Şaguliýewa, Cemal Saparow ýalaklar öz huşunyň gidip prezidenti gollap şu videolar bolsa görkezdirler hem ýerde. Inik sonra Amerikan prezidenti internet üstü bilen saýlaw geçirilmeli diýdiňiz şonuň eden çykyşyny videosy barmy men tapyp bilmedim. Siz Göz departamentiň saýtyny ýeriniň şu ýerde ofitsialna ýani 10 martdan başlap edin ofitsialna şonuň hemme diýen zatlar ofitsialna durumda şonuň video çykyş däl şonuň ýani beren press release var şu ýerde alyp biler. Men gördüm saýtlarda gördüm onu. Yani siz özünüzün gönlünü istoçuk yaptınız. Enik sonra Murada hökümetin başına gelen soň bu daýhanlara sezdirilmediňiz, paxta
buğdoyun narxyny galdyrarmasaňyz häzirki ýagdaýda paxtan kilesin 5 manat etmeli. Zat düşemok normalny galaý syňyzmy. Şu arada men bir künden çykyş ederim, o hojuluklarda bu diňden şu ýerde hemme şu meseleler seýretmek. Hökman suratda paxtan bahasy bütün dünýä bazar bahasy bolmaly. Biz şu bahadan daýhanlardan almaly. Onda daýhanlara 5 manat däl-de $1400 bolsa, ýani bir tonnasy onu daýhanlarymyza $1,5 pul geler her klasyndan. Şonuň üçin biz bütün dünýä bahalardan olan valyutny şoda bolsa valyutada tölersi bolýar. Biz daýhanyň öýleri ılgap şu buğdoy ekip giýdirir gazanar ýaly eder. Hemme şertlerini döler. Seredin men bir kunda çykyşym bar o hojuk boýunça. Iqtisadiýat boýunça çykyşym bar. 60% Türkmenistana gelýän giýdirir o hojuk bolmaly. O hojukdaky adamlar Newt gazda işleyen adamlardan baý bolar görürsüňiz. Şonuň üçin biz o hojulugy galdyrmasak bizim ne harit boruş sistemamyz bolar, ne de bizim ötüşimiz bolar. Biz diýene ýani benzokolonka ýaly Ruslar ýaly Newt'de gaz çykaryp satyp benzokolonka bolýar. Bize o döwlet uraýaly döwlet gerek ýa bizim geljek çağlarymyzyň, aktyklarynyň baýlyklaryny ogurlap şunu satyp pullaryny hezil edýär. O gaty näde? Indiki soru Timur Serker'de men size aýdyn. Мрада, Сергей Бильярд, он айтты. Мрада, как можно по номеру телефона принять участие на выборах? Я только что объяснил. Теперь мы упростили систему голосования. Вы по телефону заходите на сайт, я сейчас показывал в начале этого видео, нажимаете и голосуете. Мрат, vatandaş men Türkiye'de niye barman ses vermeni? Yine şu sorular Timur Serker'de siz cevap verseniz. Sorağa ýene gaýtalar mı sorağa? Düşünme aldım. Murat, vatandaş, men Türkiye'de men niye barman ses vermeni? Men saýlawra gatnaşjak niye barman ses vermeni? Şuya soru berýär. Yok, bu problemi de elinizde hiç yere barmak gerek değil, o näme hiç yere barmak gerek değil, o näme galtaw etmek üçin. Diňe şol telefonunuzda şu silka iýerden silkany basýanyňyz, şol silkada çıkıp doğru problemi hiç ili yok. Bir minutta galtaw etse bolýar berdi. Elektron görüşünde biz saytlarda bara nämede YouTube'da çıkış etdik ýa-ni buradan şo ýerlerden görün. O kak görün hem ýerde bara internetde dop şol näme barada informasiýa bara hem ýerde informasiýa bara. O. Tamam. Sağ olun. Menim goşaýyn ses bermek üçin hiç ýere gitmeliler. Oturun yerinizde. Men videonun başında görkezdim. Şu videonun aşağına ýürüte maglumatlar bolar. Şu ýerde bassanız siz günü sayta girersiniz. Şu ýerde saytda da ýalnız görkezdim. Ki isteseňiz iki adam bolýar. Serdar Berdimuhammedow bilen Murat Gurbanov. Istediğiniz adama ses berip bilersiňiz. Hiç ýere gitmek gerek. Biz ýeňilleşdirdik maksimalny. İlk soru Timur yine size pardon. Salam brada, sizden sorujak zadım 2 aprelde Türkmenistan'a saýlawlar bolarmy diýip soraýar. Timur, sesini eşitilen o. Türkmenistan'da saýlawlar geçti, Türkmenistan'da saýlawlar bolmaz. 2 aprelde elektron saýlawlar bizim saýlawlarymyz bar. Sağ olun. Sağ olun. Türkmenistan'da saýlawlar olur. Birinci tapyrda eýem 72% aldylar. Jemi gatnaşan 8% boluy adam jemi. Şoluň ýanky gaty 3,5% ses berendir. Serdar Berdimuhammedow. Muňa garamazdan 92,3% adam gatnaşdy. 72,2% Serdar Berdimuhammedow ses aldy diýip bütün dünýäni aldylar. Şonuň üçin Türkmenistan'a yok biz halkara elektron ýani bütün dünýä elektron saýlawlar geçirdik. Ine şoňa goşulyň seslerini berin. Biz sizin seslerinizi gorap bütün dünýä gurumyň öňünde. Sizin seslerinizi şul adam ogurlady Serdar Berdimuhammedow
Türkmenistan'ın gраждан Serdar Berdimuhamedov ve beýleki on kakasy moşennik Berdimuhamedov şular sesleri oğurladı deyip bütün dünyada suutname eder. Yine başka bir soru var. Мурат Курбанов, салам алейкум. Что нам дальше делать? Справедливые выборы – это не для Туркменистана. Какие следующие шаги? Что нам, бедолагам, делать? Şu mesele, şu soruya neye cevap veriyorsun? Timur Seferde? Şu soru var biz 3 aylap biz çıkışıptık. Şu sorular vardı. Şu sorular cevapları hepimiz internette, YouTube'da bizim çıkışlarımızda var. Birazcık iyi halkın, birazcık внимательно, birazcık seyredin, birazcık seyredip görün näme. Şu sorularına cevap bir neçe edek, yüzlerce ayrılıp sorularına cevap verildi. Näme etmeli, näme oymalı, näme ödevini korumalı, näme harekete geçmeli. Hem zatları var da ayrılıp geçildi. Sağ olun. Sağ olun. Katı doğru belirtmiştiniz. Мы уже объясняли более 3 месяцев все, да? Что надо делать? Что мы сегодня должны делать? Первое. Мы должны массово сдать до 2 апреля участие в этих выборах. Каждый человек должен найти 50, 60, 100 человек, чтобы они проголосовали. За кого проголосуют, пускай сами выбирают. Но чтобы они участвовали в голосовании. Это даст нам очень серьезные весомые аргументы для того, чтобы защитить ваши конституционные права выборщика. Поэтому мы будем отстаивать эти ваши права выборщика, то есть ваши голоса, перед всеми международными организациями. Мы вам упростили максимально задачу. Далее, после 2 апреля, все нарушения, которые в Туркменистане творятся, не так, что все знают. Конкретные факты, имена, фамилии надо давать. Почему? Этих людей под санкциями мы, значит, будем затаскивать. Особенно министр МХМ. Если его сотрудники нарушают, виноват министр МХМ. Особенно министр иностранных дел. Если вам паспорта не меняют, министр иностранных дел виноват. Послы. Нам надо эти фамилии, имена. Даже этих послов будут депортировать, выкидывать обратно в Туркменистан. Поэтому нам нужны имена, фамилии и факты. Вот это сделали, вот это нарушили. Я пришел туда. Вот это. Мы это нигде не будем показывать, мы покажем международным организациям, чтобы этого человека посадить на санкции. Следите за нашими выступлениями. До 2 апреля мы сейчас проводим все выступления касательно выборов. После 2 апреля мы будем рассказывать вам более подробно. Мы будем вести во многих направлениях борьбу. Мы будем вести борьбу внутри Туркменистана, борьбу снаружи Туркменистана, на международных площадках. Мы будем в 3 плоскостях вести борьбу, и мы вам скажем, что надо делать. До 2 апреля каждый человек должен найти от 50 до 100 человек и привести их на выборы. То есть отправить им мессажи, проконтролировать, чтобы они проголосовали, убедить их, спросить, настоять, показать, объяснить. Ссылка будет под этим видео. Азат Туркмен Суровая, здравствуйте, вы можете прилететь в Турцию? Я в Турцию могу прилететь, но меня с Турции депортировали только за то, что я активно занимался оппозиционной деятельностью. Я 20 лет летал безгранично в Турцию по разным мотивам. Последние мотивы я летал, вот последние 1,5 года, только связанные с оппозиционной деятельностью. Участвовал в протесте, приходил, подал в суд этих людей, которые нарушили законы, генеральное консульство и так далее. На меня написана была жалоба, и правительство Турции испугалось, и меня депортировали из Турции. Депортировали с одним мотивом, что я создаю угрозу обществу Турции, то есть Турции, государству Турции. Поэтому меня депортировали. Я не могу приехать. İlk soru Timur. Yine bizim vatandaşımız veriyor. Men xahiş eden size cevap vermeni. Murada hiç sada düşünmedim. Ansatrak usul yok mu? Ses berişini. Yine şunu siz neyi düşünüp bilecek? Biz ansat usulünü yine berdik. Şundan ansat usulünü men bilemok. Bağ olsa mümkün. Bağdırım yani bundan ansat usulü yok. Şunu bir düşündürüp berseniz
öz dilinizde, öz ýa-ni metoduňyz bilen? Bärde biz şol şu iň bir ýeňil görünüşini aldyk şol. Hiç problemi ýok. Diňe şo näme silka barsa, silkany basýaňyz şöyle çykýa Serdar Berdimuhamedow we Murat Gurbanow diýip näme çykýa. Onu ýaňa biz näme etdik aýtdyk olatda barada. Siz birazcık ölkelerini işe birazcık seyredin vнимательно. Ine şu bir çıkış etdik. Şu Murat Gurbanow şu açık görkezde nädip edilýär. Düşündürdi, jik hem ata düşündürüp aýtdy. Birazak bir vнимательнак bolun doganlarym. Sağ olun. Sağ olun Timur. Hormatly vatandaşlar, biz şu videonun başynda görkezdik. Inni ansatlaşdyrdyk. Birinji tapyr ýaly, ýani ses bermeşik etdik. Şol ses bermeşikde sizin IP adresiňiz, ýani telefonuňa girseňiz telefonuň, ýa Wi-Fi'den girseňiz Wi-Fi'den, ýa-da ýani internetten girseňiz şöyle IP adresi ulanylýar. Her bir telefon bir gezek ses berip bilýär. Innik soru, murada sanksiýa diýende näme sanksiýa berjek? Bizim ýurdumyzda berýärler zat ýoga, paxta ekmegini gadagan edämeseň? Şu soruga men jogap bereýinmi? Bizim ýurdumyzda sanksiýa bermegine zat köp. Mysal üçin, bir topor jüwi ministrler we bütün halkymyz talap edip ýörenler. Sanksiýa näme çykdyrylýar? Sanksiýa şu halky, türkmen halkyny gorap, şularyň haklaryny iýilmedýär. Şunu kim şular batyş edýän bolsa, kim haýsy adam şular talýan bolsa, ýa şularyň kanunlaryny, haklaryny gödök bolýan bolsa, şoňa bermeýär sanksiýa. Türkmen halkyna da. Diýmek, Türkmenistanyň prezidenti bir kanun, Türkmenistanyň bir kanun halk maslahatynyň ýolbaşçysy Berdimuhamedowlar, olaryň dogan garnaşlary, ýegenleri hemmetine sanksiýa. Soň jüwi ministrler, olaryň garnaşlary hökümetde işleýän. Olar garnaşlary bilen hökümeti basyp alyp, Türkmenistanyň halkynyň haklaryny ýýärler. Türkmenistany türmede gawap içinde saklaýarlar we daşyna saklap ne dokumentin ne ýollar açýarlar. Ine şolar sanksiýa berýär. Sanksiýon spisagy ýürüýte taýýarlar, üstüne işler. Şoň üçin niýede kanun bozýançylyk görýän bolsaňyz, ýa bir hökümet işgärleri şu kanunlary bozýar, ýa-da MHM işgärleri bolsa, polis işgärleri bolsa, diplomat işgärleri bolsa, aýdym biler. Şoň adlar, familiýasy, niýede näme bozanlygy bize iý berin. Biz hökman şonu geçirer, şolary sanksiýon spesyklara bolşar. Onsoň Türkmenistanyň esasy, ýani Nevit gazyny durdurlar bolar. Sanksiýa. Şolar satma ýaly ederler. Şolar bilen hiç kim kontrakt baglaşma ýaly ederler. Diýmek, gelýän pullar, adalar diýmek, Türkmenistan öz halkyna hiç ýeri, ýani şu pullary satyp, o pullary ogurlamak. Türkmenistanyň halky ayağa alar, derrüw. Olar gaç giderler, bilýär-de, halk ayağa alsa bular kulüp çykarýar. Biz Türkmenistanyň halkyna basyşlar durdular ýa, şolardan sanksiýa bermede Türkmenistanyň halkynyň haklary ulanıp başlar. Ve olar açyk gymylap başlar. Ýollar açylar. Adamlar içine girer. İçindäki adamlar ruhlanar. Bir topar zatlar ütkä. Daşyna kapaýsanlar içine girer ýalydyr. İçinde her kim partiýa açyp biler ýalydyr. Konstitusiýanyň näde olduğunu şöyle suwut eder. Bir topar işler etip bolýar. Timur Terkede şu mesele, şu soruga jogap berjek bolsaňyz, ine ýani şu soruga jogap berip bilersiňiz. Murada sanksiýa diýende näme sanksiýa berjek? Bizim ýurdumyzda berýär diýende zat ýok, paxta ekmeýini gadagan edämediňiz diýär. Timur? Şu soruga özüm jogap bereň murada. Bolýar. Indiki soru, салам, Мурада, можно будет ли безвизовый режим? Здесь как мы перейдем на демократические рельсы, то есть как мы создадим демократическое правительство, как мы начнем создавать демократические институты, мы выравниваемся с другими демократическими странами для общения. Мы обязательно будем с Европой договариваться, чтобы туркменам дали 6-месячную визу. То есть без визы.
Любой человек с Туркменистана мог поехать в Европу без визы в течение 6 месяцев. Мы будем над этим работать. Постараемся добиться этого. Второе. Со многими странами мы сделаем без виз. Со стратегическими странами особенно. Приграничные страны, Азербайджан, Казахстан, Узбекистан, мы сделаем без визы. Иран, мы сделаем без визы. То есть без визы он может находиться до такого-то срока. Да, это сложный процесс. Не будут ворота вот так открыты. Это сложный процесс. Это значит погранслужба, это значит префектура, которая будет создана, это значит полиция должна плотно работать, чтобы там нарушений не было. В любой момент можно было закрыть, виновников наказать и так далее. Потому что от того, что ты закрыл страну, страна не будет развиваться. И от того, что ты закрыл, ты не развиваешь страну, ты страну уводишь в сторону от общего развития всех стран. Это очень плохо. Поэтому есть, допустим, в Узбекистане очень много людей, у которых родственники в Ташаузе или в Либабском вилаяте. Они должны друг друга видеть. У них свадьбы есть. Свадьбы, допустим, через 15 дней он не успевает визу получить. Они рядом живут. Это же смешно, что им запрещать это. Нельзя так делать. Точно так же, если мы без виз сделаем, и наши, скажем, граждане, которые проживают в Ташаузе, в Либапе, могут спокойно поехать в Узбекистан. С родственником увидеть, приехать. Кто-то умер, оперативно можно приехать, поехать там и так далее. Это очень важно для человека, это очень важно для нашего народа. Поэтому безвиз будет, с Европы будем стараться. Мы с Прибалтикой, думаю, что почти сразу сможем сделать. Но посмотрим, будем работать над этим. Мы сначала должны законы выровнять у себя. Мы должны у себя много чего исправить, прежде чем мы начнем с ними строить правильные отношения. С первого дня мы будем строить, но мы должны подтянуться к демократическим ценностям. Наша страна должна конституционно, должна законно подтянуться. Поэтому это целый процесс. Но мы будем идти в этом направлении, и мы добьемся этого. Salam Murad ağa, biz yurdun içinde ayaklansak Ruslar bizim yurdumuza hücum eder mi? Katı soru verdi yine ver ayet ayızdı. Timur ne ayet fikir ediyemiz? Siz yine Rusya'da ne ayet soruğa cevap verip bilirsiniz? Sesiniz yap Timur. Sağ olun. Salam aleyküm Murad ağa. Biz yurdun içinde ayaklansak Ruslar bizim yurdumuza hücum eder mi? Eğer yurdumuzda halk kalsa, eğer bizim yurdumuzda halk kalıp bizi şol opozisiya bilen, bizim bilen birlikte, ya bizsiz özleri kalsa, bizi birlikte kalsa, halk kalsa, o yüzden ors koşulup bilmez. Seyadinde men Rossiyada yaşayan ve bäriň ýagdaýyny bilen, biz köp zatda barada Türkmenistanda bolupdan zatda barada, Türkmenistanda hak hukuk bolýanlyklar barada we şu korrupsiýa barada köp zatlar barada biz ýüzden gördük. Şonda olar Rossiýanyň häzir öz problemesi öz ýeterlik Ukraina, Siriýa we beýleki ýurtlar Karabağ we şoň üçin bärde Rossiýa hiç koşulmaz. Rossiýa halk tarapda bolar. Halk ayağa kalsa Rossiýa halk tarapda bolar. Sağ olun. Sağ olun Timur. Menem şu mesele koşulacak. Yani doğrudan şu hoppa. Onu hop bar yerde yok deyip olmaz. Yönü haçanla bizim halkımız kalan ýagdaýynda. Bizim döwletimiz mysal üçin Gazakystan ýaly ya Belarusiýa ýaly. Näçe? Ünsürüm. Belarusiýada Rossiýa par ver FSB'si yani par ver bir topar adamlar hökümetin içindeki işleyen adamları Rossiýanyň agentlerini edip şu yerde derrew ýanky basyp bilýär. Gazakstanam şeýle. Takaýewyň öýüne serdim. Rossiýany gollap ılgap etdi. Indi Türkmenistanyň prezidenti arkaly. Bizim hökümetimiň içinde diňe Raşid Meredow we Rossiýa we Jadan Hramov Rossiýa ýykyljak. Başgalary Rossiýany getirmez. Gaýtyp garşy bolarlar.
Türkmenistan'ın prezidenti Serdar getirdiler. Jadan Khramov ve Rashid Meredov ve Berdimuhamedov. Eger şolar getirdi halka attıraysa, inanın halk kalıp şolary tohum bilen galar. Olar et bilmediler. Bir, ikinci, Rusya kaçan var ya, öňünden taýarlyk edip taýar etmese gelmek. Näçe Ukraina çözdü? Sebebi 8 ýyllap şoýra pul berip, häzir ýüze çykdy. Bir näçe milliardlap pul beripdirler. Şoýda Ukraina politikler alıp, hawa biz halk bilen işleýäsip allap, olar pullaryny alypdyr. Burum inanyp gelipdirler, şolary ýa-da güllü adamla garşylar diýip, gülüm ýok, adam ýok. Gaýtyp öň ýarty ýa-da Rusya bilen Ukraina birleşmedik halky birleşdirip bir halk etdiler. Tesliň ötdi. Şu ýaly Türkmenistana gelende hemme türkmen galyp Ruslara garşy görüşip beýlik döwletler ýaly biz hökman jogaby berýär. Olar bilýär. Rossiya bu zatlar gerekkä. İkinci, pikir etmeň Rossiya Berdimuhamedow'a bolýar. Bunun atadan oğluna geçmek, yani bir idiotun beýlik narkomana geçmek meselelerini goýuran oklar. Onun istəyär Rossiya bilen bir işiş bilen bir täze diktator döresin diýip ýöne Berdimuhamedov ýokurkyndan bizar. Inni aşaqa şular Ruslar unijny Berdimuhamedov ýa-da. Unijny diýdi, yani şunu hata eden oklar. Şu yani. Ülkerin häzir Vatan programmalarına günna okaýandyr plany ine prezident gutdady, plany gutdady. Ol hiç dünýäde ýok zatdyr. Vatan programmasynyň başynda haýsy prezident şu Berdimuhamedov Serdaryň utunlugyny gutlap, ýa-ni hatlary o okuyan telewiziýa ýok dünýäde. Anam. Diňe Türkmenistan bar. Saýlary geç gutdy, olaryň planlary boýunça. Olar bilýär, saýlary falsifikasiýa edenligi bizim halkymyzyň inanmaýanyny bilýär. Yeni propagandasyny alyp berýär. Ine beýlik döwletler gollady, sizem gollamaly. Şonuň üçin türkmen halky şol Berdimuhamedowlary ne prezident hökmünde görmeliler, ne de halk maslahatyny ýoglaş hökmünde görmeliler. Bular siýasy maşennikler. Bular bizim fetlerimizi ogurlap, öz garnaşlaryny hemme wezipelere goýup bizim döwletimizi ogurlap barýar. Biz şolary gönnen gön aýtmaly. Öz fetlerimiz bilen ve Türkmenistan'ın içinde daşına öz hareketlerimiz bilen biz şolary ýüllerini aýtmaşy. Biz şonu eger kabul etsek şolar prezident bolarlar. Biz kabul etmesek ömrüne prezident bolmaýar. Günne saýlawlar geçirip, günne öňe ýa-ki inaugurasiýa edip prezident belläýsin. Tapawy ýok. Sevdim. Gurban Berdimuhamedow näli ýüzüni bütün dünýä görkezip bolýan şunu bilen salamlaşýan adam bolman soň öňe gitmeli boldy. Bunu hiç kim hata etmeli. Halka vapşe üstünden vurup yankı şunu adını aydanda dini suyumuş pastörler aydı bütün dünya üstünden vurup özü gitmeli oldu. Onanın Serdarym 3 ay kalmak şuraya bolýar. Sebebi Serdar'ın hiç hili ukyýy ýok. Ine käbirler diýär, Murad agam Serdar Berdimuhamedov Ýewropada okudy, ine bul häzir Türkmenistany galdyrar. Bir daha ýanyňyzdan çykarmaň. Serdar Berdimuhamedov Ýewropada okanyna onuň ýa-ki koridorda, klasynyň koridoruna ilçhanaň bir adam garaşyp durdy şoňa. Şol ýaly hemme meselelerini çözüp, molimlara padarka berip şu ýa-ki bahalary şu ýykylmaz ýaly etdiler şonu. Bu okumady. O zaman sen egerde bu okan bolsaň, ýerden akşama çyn institutlara gatnap okan bolsaň, onu sen bilimlerin olmalı. Hani bilim mi şunu? Bir. İkinci, haçan sen student olsan bir döwletde, sen turist bolýan. Alayda Şweytsariýada. Sen Berdimuhamedov Serdar, o bizim Ukrainadaky ýaly taliplerimiz ýaly pizza paýlap, motor sürüp, halk bilen integrasiýa edip, ýagdaýyny bilip, için sistemasyny öwren adam däl. O taýar aşyň eýesi, onuň kakajygy her wagt pul berýär, onuň arkasynda ilçhana pul berip ýatyr, dur. O hiç aladasy ýok. Ol içiniň näýeli işleýänini bilen ok, Şweytsariýa. Şweytsariýadan köçeden türenini ýollar arsaja hekimlikler işläp dur. Ol şonu görýär, başga zat görmedi. Oň näýeli hekimlikler işleýär, näýeli ýollar arsaja haýsy sistema ýa-ki hekimlikde işläp uzatlar bilen ok. O biz ýaly integrasiýa edip, biznes açyp,
3-4 işte kösenip işläp, sosial durmuşy ýa-ni öwrenip, ykdysad durmuşy öwrenip, bütün kanunlary öwrenip, kanunça hereket edip görün adam däl. O niden nime diýenden bilen ok. Ondan şul adam Ýewropada okany bilen turist bolup 2 ýyl ýaşap, Türkmenistana geleni bilen näme sizler Ýewropadan getirip bilýär? Hiç zat. Bilen o sistemadan. Şondan garaşmaly, o gatyly ýalňyşlyk. Timur, biz efirimizi bu toraly sizin bizim halkymyza bir aýtjak adamyz bolsa, ýa-maslahatymyz bolsa, şu saýlawlar bilen baglanşykly aýtmaly adamyz bolsa ine häzir 1 minut wagtyňyz. Gecesi halkım hemmemiz sol saýlawa gatnaşalýan 2 aprelde hemmemiz aktiv bolalım. Şu karam rejimi birlikte yeňilen geleceğimiz üçin çağalamyzyň akçoklaryny gelecek üçin şu karamdagy şu karam rejimi yeňilen birlikte. Diňe birlikte güç gaýnagy sag bolun. Sağ olun Timur. Haçanla biz sansiya diýelmede ine şu ýerde bir adam aýdýar. Sansiya Cemal Saparowa, Gulşat Gurdowa şurun giýýär. Pikir etmeň diňe sen hökümetde işleýär. Ýok, şu hökümeti ýallaklap, ýalap, şurun ýallaklaryň üstünden bizim halkymyza basyş edýän adamlar giýýär. Görürsüňiz. Siz maňa diýip bilersiňiz. Ay Cemal Saparowa sansiya berdiň, bermediň näme? Şu berilen sansiyalar ertelki gün Türkmenistanda çalışmalar bolýar. Şu bolany indiki jenaýat işler açylýar. Eýýäm subut edilen bular. Indiki täze jenaýat işler şu adamlar awtomatik ýalyda açylýar diýdi şu. Şoň üçin egerde hiç ýere gitmedi ýaly bolsa, mysal üçin Dubaýa hiç ýere gidibilmese, Türkmenistanyň içinde galsa, onu Türkmenistanyň içinde bir ýagdaýlar ütkülenmedi. Şu adamın içinde jenaýat çekilýär. Edil Berdimuhamedowlar ýa. Hormatly watandaşlar, biz şunun bilen öz gepleşigimizi gutarýar. Sizin hemmäňize uly minnetdarlyk bildirýär. Bizi gollap, bizi dinleýäninize, sizin Türkmenistany özgörtmek üçin, watançy bolmak üçin höwetinize biz gaty berenýär. O diýmek, bizim edýän işlerimiň kiçik netijeleri bar. Şoň üçin hiç kime baglaşmaň, hiç kime bagly bolmaň, özüňiz hereket edin. Biriniňize diňe kömekler edin. İki Türkmen birleşenine bir döwlet bolýandyr, ýadyňyzdan çykarmaň. Seýdim, men Timur Serkerde bilen birleşip çykyş edýärmi? Eýýäm bir güýç boldy. Eýýäm Berdimuhamedowlar bizden gorkup başlady. Şu ýaly seýdim, iki Türkmen birleşenine şu oturan ýerinde bir döwlet goýan. Haýyş, bir-biriňize hormat goýun, syýlan. Bir ýalňyşda da derrew paş sözler aýdyp söýüp durmalylar, onuň gürleşip pikir alşmaly. Mümkin o diýen zat dogrudur. Her wagt özüňize samnyny goýun. Dogurmy şo dogry däl barlan. Her gede kelleňizde diýen zatlaryny, ýa-ni sizin söhbetleşiňiz diýen zatlaryny barlan. Dogry bolsa boyun alsaň, bu kemlik däl. Size birinji bilen jan sağlyk, adalatlyk we her wagt Türkmenistanda güler ýüzli dogan alnaşygy bilen toýlar sowmany arzu edýän. Sag olun.